Daşowut welaýatynyň Günorta güni batarına ýerleşýän Ruhubelend etrawyna we Ahal welaýatynyň Demirgazyk sebitlerine şeýle-de Mar welaýatynyň käbir künjeklerine 7-nji maýda öýlen güýçli şemal ösüp ýel turdy. Buradan geçen hepdäniň şenbe güni 4-nji maýda Aşgabatyň eteklerine hem şemally howa boldy. 3-nji maýda paýtagtyň Günorta sebitlerine ýeriň sähel sarsylmagy ýerli ýaşaýjylarda ýynjylyksızlyk döretdi. Adatlyk radiosynyň habarçylary 7-nji maýda Ruhubelend etrawyna we Ahal welaýatynyň Demirgazyk sebitlerine öýländen agşama çenli dowam eden güýçli ýeliň Içoguz stansiýasynyň eteginde ýerleşen ilatly nokatlarda Ruhubelend şäherçesine we Ahal welaýatynyň derwede geňeşligine günnelik durmuşa yaramaz täsir edenligini habar berýärler. Güýçli şemal Ruhubelend şäherçesindäki köp sanly ýaşaýyş saýlarynyň demir sifirlerini uçurdy. Yerli halk tozunly howadan ýaňa öýlerinden dasaryk çykyp bilmedi. Güýçli ýel sebäpli elektrik simleri üzüldi. Öýjükli aratnysykda hem bökdünslik ýüze çykdy. Adamlar telefonda zordan gepleşip bilýärdi. Jaňlar ketilip gelýärdi. Diýip bir Ruhubelend ýaşaýjada radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Çägeli Harasat Aşgabat Daşowut gara ýoluny gum depejiklerini emele getirdi. Yeňil awtologlaryň hereketini kynlaşdyrdy. Ýurdun Günorta günnäger sebitlerine Mar welaýatynyň käbir künjeklerine 7-nji maýda turan güýçli ýel ýarym sagat töwereg dowam etdi. Öýlen kysalkyny okudylýan ençeme mektepde çağılar çägeli Harasat ýatyrşýança öýlerine goý berilmedi. Sebitde 8-nji maýa geçilen gije sagat 2 töwereklerine ýene ýel turdy. Bu gedek çägeli Harasat 1 sagat töwereg dowam etdi. Ýerli ýaşaýjylar ýel turany çölüň çägetiniň süýşýändigini aýdýarlar. Şeýle-de çägeli Harasatlaryň öňümizde günlerde hem dowam etmeginden howatyr edýärler. Hidrometeorologiýa gullugy ýurtda garaşlyan adatdan daşary howa hadiseleri barada henüz habar bermedi. Mar sebitine turan çägeli Harasatyň ýyly 8-nji maýda Azatlyk radiosynyň habarçylary ähli etraplarda we şäherlerde arasatçylyk işleriniň geçirilendigini habar berdiler. Çägeli Harasatyň hususan da Mar welaýatynyň Sakarçagy etrawynyň çetki owalarynda hasda güýçli bolandygyny aýdýarlar. Diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu sebitlerde 7-nji maýda kesilen elektrik energiýasynyň öpçünçüligi 8-nji maýda gaýtadan ýola goýuldy. Daşowut welaýatynyň Ruhubelend etrawynyň epesli bölegi, Ahal welaýatynyň derwede geňeşligi, Mar welaýatynyň Sakarçagy etrawynyň Demirgazyk sebitleri Garagum çölüne ýerleşýär. Bu sebitlerden öwsýän güýçli şemal çägeli Harasatlara getirip bilýär. Türkmenistanyň döwlet mediýasy ýurdun durly künjeklerine turan çägeli Harasatlar barada habar bermeýär. Birazdan howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri 7-nji maýda Türkmenistanyň Ahal, Mar, Lewap we Daşowut welaýatlaryna güýçli şemalyň bolmagyna garaşlýanyny habar beripdi. Ondan esir bu sebitlerde çägeli Harasatlaryň hem bolup geçmeginiň mümkinligini aýtdy. Türkmenistanda bolup geçýän tozanly howa çägeli Harasatlar hususan näsaw adamlara dem gysma hipertoniýa ýaly kesellerden ejir çekýän raýatlara hassa yaramaz täsir ýetirýär. Geçen hepdäniň anyny güni 3-nji maýda Ahal welaýatynyň Akbugdoý etrawynyň ýaşlyk şäherçesine öňkü Gäwers etrawynyň ýerleşen çäklerine hem tozanly howa bolup geçdi. Bu sebitde Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan bir näçe sürüji tozanly howada uly ýolda bir şekilde göz bilen görüp bolýan aralygyň göz ýetimiň juda darylanyny aýdýarlar. Avtomagistralda uzaklygy saýgaryp bolman soň hususan da ýük ulak sürüjileri ulaglaryny ýoluň garasyna çekip hereketi goý bolsun etmeli boldular. Diýip bir Akbugdoýly ýaşaýjy aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary 4-nji maýda paýtagat Aşgabatyň eteklerine hem güýçli şemalyň bolup geçendigini habar berdiler. Bu aralykda habarçylarymyz geçen hepdäniň anyny güni 3-nji maýda paýtagat Aşgabatyň Günorta sebitlerine ýer sarskynyň duýulanyny habar berýärler. Bu sarskyn paýtagtyň hususan da Günorta sebitlerde ýerleşýän köp gatly ýaşaýyş saýlarynda duýuldy. Sähel ıranmalar, jaýlardaky çyrlaryň çaýkalmagy ýaşaýjylarda howsala döretdi. Ýöne, her näme-de bolsa, yer ıranmasynyň güýji pes boldy. Hiç kili betbaççylykly hadisa yaralanan ýa-da ýan çeken bolmady. Diýip bir paýtagat ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Abaşanyň geologiýa gödäwçilik merkezine görä 3-nji maýda Demirgazyk Eýranyň Şirwan sebitine 11,16 kilometr çuňlukda 4,12 magnitudly ýer titremesi hasap alındy. Sarskynyň merkezi bolan Şirwan şäheri Türkmenistanyň paýtagtynyň 70 kilometr çemeti günortada ýerleşýär. Türkmenistanyň hökümeti we döwlet ýetirligine köpçüliklerini habar berişleri işleri ýurtda bolup geçýän adatdan daşary howa hadiselary şol sana çägeli Harasatlar we yer sarsgynlary barada maglumat ýa-da beýanat bermeýär. Howanyň üýtgeme bilen bagly global aladalaryň arasyna soňky ýyllarda Türkmenistanyň adatdan daşary howa hadiseleri hassa ýygjamlaşdy.
Mari vilayetindäki ýeketäk ruhy keseller hastahanasyndaky şertler iňňän agyrlygyna galýar. Hastalar zerur medisina kömegini alyp bilmeýärler. Olaryň saklanýan şertleri hem aýrylgynç bolup adamlaryň hal ýagdaýyny hasym agyrlaşdyrýar. Marinyň akıl hastahanasyndaky agyr ýagdaýlar barada Azatlyk radiosyna günden güni habarly birnäçe çeşme gurrun berdi. Olaryň söýlerine görä bu keselhana getirilýän hastalara zerur iýdek edilmeýär däri derman bejerigi meselesinden başlap olaryň arasaçylygy we iýmitlenmegi kadaly berjay edilmeýär. Käbir näsagalaryň aslygyna ýaňa ıtkynlary ýok. Aklyny dolu ýitirmedikler arasynda işgärlerden iýmäge çörek toraýarlar. Dip çeşmeleriň biri görenlerini gurrun berdi. Bu hastahanadaky ýagdaýlardan habarly çeşmelerin gurrun bermegine görä büdjetden goý berilýän terişdeler we maddi üçünçülük örän goşak bolup ähli zerurluklara ýetmeýär. Ýöneki giýen arasaçylyk üçin sabun, soda, tualet kagyzy ýaly zatlar ýetmezçiligi ýer. Az karytlary, hastalary günde 2 wagtyna naharlamaga zordan ýetýär. Ol hem güňürtanlyk we aksam nahary bolup näsaglaryň hemmesine ýetmeýär. Käbirini günüň dowamında bir sapar naharlap bolýar. Dip çeşmeýär. Hastahanada saklanýan näsaglaryň ýyzlarinden barýan hosarlaryň sözlerine görä olaryň ellerine her sapar uly sanaw berilýär. Hasta üçin getirilmeli zatlaryň sanawynda arasaçylyk üçin zerur harytlar we azyk önümleri görkezilýär. Güýjüňiziň ýetdiginden iýmit getirmegiňizi soraýar tip hastanyň ýyzynyň baranlara keselhanada aýdýarlar diýip marly söhbetdeşlerimiziň biri gurrun berdi. Şeredol hastalaryň garyndaşlaryna hastahanadan jaň edilýänligini we hosarlarynyň ýyzynyň barmagyň soralýanlygyny sözüniň üstüne goşdy. Marinyň saglygy saklaýyş puwdandaky çeşme bolsa näsaglaryň köpüsiniň ýyzynyň köplenç hiç kimiň barmaýanlygyny barsalar da yarım ýylda bir gezek baryp gaýdýanlygyny belledi. Marinyň saglygy saklaýyş ulamynda işlän çeşmeleriň sözlerine görä ruhy hastahanadaky maddi üçünçülügiň gowşaklygy bilen bir hatarda käbir işgärleriň bar bolan serişdeleri hyýanatçylykly ulanmagy bilen bagly ýagdaýlaryň hem bolýanlygyny bellärler. Käbir işgärler ýağ, şeker, un, et ýaly goýberilýän iýmit önümlerini öýlerine alyp gaýdýarlar. Dip çeşmeýär. Edil şeýle ýagdaý hastalar üçin niýetlenen dermanlary hem degişli. Näsaglara berilýän psikotrop dermanlarından alyp gaýdyp bilýän işgärler hem bar. Bu dermanlaryň ählisi hasapda durýar. Düdümünde neşeli terişdeleriň bolmagy üçin şol dermanlaryň täsirine görä narhy hem üýtgeýär. Dip çeşme belledi. Marinyň ruhy keselhanasynda hastalaryň azabyny artdyrýan ýene bir ýagdaý olara bolan garaşyga degişli. Käbir işgärler hastalara gödek we hatda zalymlyk bilen çemeleşýärler we adamlary gorkuda saklaýarlar. Dälixana getirilýän adamlary käbir işgärler zalymlyk bilen urýarlar. Birnäçe günläp aç we susuz goýup bilýärler. Hastalar bu işgärler görenlerine ýuwaş bolup bokulup başlaýarlar. İşgärleriň arasyna zalymlyk edýänler köpelýär. Administrasiýa bolýan zatlara gözüni ýumýar. Dip ýagdaýdan habarly marly saglyk resmi saýtdy. Azatlyk radiosy Marinyň ruhy hastahanasynyň wekilleri we ýolbaşçylary bilen gepleşip bilmedi. Hastahanadaky şertler we käbir işgärleriň insapsyzlygy barada gurrun berýän çeşmeler hastalaryň garyndaşlarynyň arasynda hem insapsyz hereket edýänleriň bardygyna ünsü çekerler. Käbir hastalaryň hosarlary şol näsaw ýakynlarynyň maýyplyk pensiýasyny ulanýarlar, emma dälixanadaky hosarlarynyň habar tutmaýarlar. Dip çeşme belledi. Soňky ýyllarda ýylatyň durmuş derejesiniň iňňän peselmegi derarly öz hosarlaryny maýyplar, garrylar we ýetimler öýlerine tapşyrýanlaryň sany köpelýär. Marinyň ruhy keselhanasyndaky agyr şertler baradaky habar Türkmenistanda ýylat köpçüligine el ýeterli hasaplanýan medisina idaralaryndaky keselhanalardaky maddi üçünçülügiň gowşaklygy, içindäki hapaçylyk we derman ýetmezçiligi, işgärleriň gödekligi we para soraýanlygy barada habarlaryň köpelen wagtyna gabat geldi. Türkmenistanyň resmileri saglyk puwdagyndaky problemalary açyk agzamaýarlar. Medisina işgärleri bolsa aýlyklarynyň pestigini aýdýarlar. Marinyň ruhy hastahanasynyň işgärleriniň aýlyklary barada aýdylanda lukmanlaryň zähmet haky 4000 manat, şepagat uýalarynyň zähmet haky 2000 we 3000 manat aralygynda, arasaçylyk hojalyk işgärleriniň we aşpezleriň zähmet haky ortaça 1.500 we 1800 manat aralygynda. Türkmenistanda ortaça aýlyk 2000 töweregi hasaplanýar. Russiya ötön akşamyň dowamında Ukrainanyň azyndan 6 sebitine 50-den hem aşar raketa we 20 dron bilen hüjüm edip möhüm infrastruktura detgallaryny nysana aldy diýip 8-nji maýda Ukrainanyň resmiýetleri ma'lum etdiler. Olar käbir detgallardaky weýrançylyk we zeper barada habar berdiler, emma mümkin ziýanyň anyk gerimi doli belli däl.
Energiya ministri Herman Haluschenko muny 6 regionyň energiya infrastrukturasyna garşy edilen nowatdaky giňgerimli hüjüm diýip atlandyrdy. Ol Poltava, Kirovohrad, Zaporizhzhia, Lviv, Ivano-Frankivsk we Vinnitsa tewitlerindäki elektrik ýetgalarynyň sany alnandygyny belledi. Merkezi Poltava etrawynyň harby administrasiýasynyň başlygy Filip Pronin dronyň hüjümi netijesinde elektrik ýetgalarynyň birinde ýanganyň ýüze çykandygyny aýtdy. Gün ortadaky Zaporizhzhia regionunyň harby administrasiýasynyň başlygynyň sözlerine görä, sewitin möhüm we raýat infrastruktura ýetgalary Rus zarbylarynyň nysanyny bolupdyr. Bu sewitde Ýewropanyň iň iri ýadro ýetgasy hem ýerleşýär. Ukrainanyň günbataryndaky Lviv şäheriniň Strihи etrawyndaky möhüm energiya infrastrukturasyna we Çerwanahrad etrawyndaky elektrik generator ýetgasyna urgy gelip degdi. Bu barada yerli häkim maglumat berdi. Prezident Vladimir Zelenski Telegram kanalynda Russiýanyň ağzyndan 50 raketany we 20 drony atandygyny aýtdy. Ol bu hüjümleriň BMG-niň ikinji jahyn urusynda helak bolanlaryň hatirasyna ikrar eden hatira we ýaraş gününde bolup geçendigini hem nyktady. Tutuş dünýä kimin kimdigine açyk göz ýetirmeli diýip Zelenski ýazdy. Soňundan hem Russiýanyň öz ýurduna garşy alyp barýan hüjümini natsistik Germaniýanyň hereketleri bilen deňeşdirdi. Russiýa 2020-nji ýylyň fevralynda Ukraina garşy dowly gerimli ursa başlandan soň ýurdun energiya infrastrukturasyny ýygy-ýygydan nysana alýar.